Türkmenistan'ın giňişliginde adaty bolmadyk tebii ýagdaýlaryň birnäçesi döredi. Soňky 2 günde güýçli ýağyn ýagyp ýel turdy. Tozanly tupanlar boldy we käbir sebitleri suw basdy. Azatlyk radiosynyň ýurdu içindäki habarçylary we çeşmeleri bolan hadiseler barada maglumat berdiler. Balkan vilayetinde 2 günläp ýagan güýçli ýagyşyň netijesinde käbir ýylatly ýerleri suw basdy. Balkanawat şäheriniň köçeleri suwdan doldy. Azatlygyň ýerli çeşmeleriniň biri 15-nji iýulda şeýle gurrun berdi. Balkanawat şäherine uly derejede ziýan ýetdi. Şäheriň köp ýerleriniň ýollaryny sil suw basdy. Köçeleriň asfalt örtügi we ýollaryň topragy çökdi. Sil asfalty çöküren bolsa, käbir ýol bölüklerinde geçen ýerlerini opurup arıklary emele getirdi. Ulaq hereket kesildi. Şäheriň peslikdäki bölüklerinde ýerleşýän howlularda ýygnanan ýagyş suwy 1 metre çenli ýetdi diýip çeşmeler aýdýar. Käbir hojalyklaryň jaýlaryny hem suw basyp öý goşlary zaýlanypdyr. Hojalyklaryň hususy howlularynda 1 metre beýiklige çelini suw göterilip, jaýyň içindäki goşlary suwuň ýüzünde gaýmalap durdy. Hojalyklar öz janyny halas edip, ömür boýy toplan goşundan geçip başyny guturmaly boldular. Dip çeşme aýtdy. Şäher bazarynda ýagyş suwundan köller emele geldi. Uly mukdarda ýygnanan suw adamlaryň diýdine çenli ýetdi. Owalarda güýçli ýağyn dağlardan sil suwlaryny getirdi. Akyp gelen bulamak suw ýylatly ýerleri basdy. Güýçli ýagan ýagyş silin döremegine getirdi we dürli derejede owalaryň we şäherleriň ýaşaýyş infrastrukturasyna ziýan ýetirdi diýip Balkanawatly çeşme 15-nji iýulda gurrun berdi. Çeşmeleriň söýlerine görä ýollaryň suw basan bölükleriniň topragy çöküp opurulan ýerleri bolupdyr. Balkan vilayetindäki ýagyn barada maglumatlar sosial mediada hem peýda boldy. Türkmenistanlylaryň paýlaşan videolarynyň arasynda Balkan vilayetiniň Gumdag etrafynda turan tozanly tupany görkezýän videolar hem boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary güýçli ýeliň we ýagynyň Ahal vilayetinde we paýtagtyň töwereginde hem bolandygyny habar berdiler. Ahal vilayetiniň Bäkerdin etrawynyň Nohur Daýhan örleşigine dağdan inen suw käbir hojalyklaryň öýlerini ziýan ýetirip, maddi ziýan çeken hojalyklar az bolmady. Käbir adamlar Allahdan gelen belany çekmeli bolar diýseler, beýlekleri hökümet ziýan bermese bolýar. Kömeginden geçdik diýip häkimetleri ýüz tutmaýarlar. Dip habarçymyz gurrun berdi. Mundan öň şu ýylyň başyndan beri Ahal vilayetinde güýçli ýagynlar we tüweleyler mart we aprel aýlarynda bolup ýaşaýyş çaýlaryň ençemesine ziýan ýetiripdi. Emma ýaşaýjylar häkimetlerden soran kömeginiň ret edilendigini habar berdi. Mart aýynda Balkan vilayetinde sil suwlary demir ýoluň bir bölегiniň opurulmagyna getirdi. Ýurduň Demirgazyk böleginde daşugda duzly ýeller ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Şu ýylyň aprel aýynda güýçli duzly tupan Daşugud vilayetinde birnäçe etrawy örtüp töwerek taşy görmegi kynlaşdyrdy. Adamlaryň demini gystyrdy. Azatlyň ýerli habarçylary we çeşmeleri şol duzly tozanyň odalklaryndan hasda güýçli bolandygyny habar berdi. Duzly we tozanly tupanlar birnäçe ýyl bäri Türkmenistanyň tutuş giňişliginde gaýtalanyp durýar. Türkmen medeniýetinde adaty bolmadyk tebii hadiseler, olaryň netijeleri we ýylaty ýetirýän täsirleri barada habar berilmeýär. Köp halatlarda häkimetler ýylata duýduruş hem bermeýär. Türkmenistanda habar berilmedik tebii hadiselerin ýene biri şu aýyň başynda boldy. 2-nji ýylda Türkmenistanyň Ahal vilayetiniň Bäkerdin etrawynyň golaýynda 4,16 bal derejesinde yer titreme boldy. Bu barada Volcano Discovery saýty habar berdi. Türkmen döwlet mediasynda we hökümet agzalarynyň çykyşlarynda bu ýagdaý düýpden agzalmady. Tebii ýagdaýlar barada habar berýän daşary ýurt mediasynyň Bäkerdindäki yer titreme barada beren maglumatyna görä, yer sarskyny yerli wagt bilen giýje ýaryndan soň saat 12:16-da 10 kilometr çuňlukda döräpdir. Azatlyň habarçylary şonda Bäkerdinde ýaşaýjylaryň yeriň sarsmagyndan soň gysgakly ýagdaýda öýlerinden daşary çykanlygyny, käbirleriň howsala düşüp giýjäni daşarda geçirenligini habar berdiler. Yer sarskyny Büzmeýin, Herikkala, Gypçak, Gökçe şäherlerinde hem duýulypdyr. Türkmenistanlylar bu ýagdaý barada sosial media ulgamlarynda hem pikir paýlaşyp, tebii hadisanyň özlerinde korku döredenligini, onuň arkadaky şäherinde hem duýulandygyny bellediler. Mar vilayetynyň akçaponlar meýdanyna wakylýan sygyrlar üçin kepek, iýim daşamagyň
barha gymmat düşýändigini aýdýarlar. Adamlar çekirtkelerin geçen yerlerini ot tapman, ayak üstünü zordan durýan marlaryny batymrak satyp diýilmäge çalışýar diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Redaksiýa gelip goýsan fotosuratlardan görnüşine göre marlar gaty horlanyp gapyrgalary sanaýmaly bolupdyr. Yük maşinlaryna ýüklenip mal bazarlaryna getirilen sygyrlaryň, göleleriň xaridary az diýip marlarlar hojalyklaryň uly diýany galýanlygyny görüň berdiler. Çekirtkeler meýdan yerlerinde biten ot çöpleri çöpläp, gemirip iyip, öýrü meýdanlaryny tozap ýatan takyrlyga öwürdiler. Logistika bahasynyň gymmatlamagy aç mallary kepek taşamagy kynlaşdyrdy. Arıklan iri saklı mallary, tüweleri we olaryň ýaş gölelerini geçen bahasyndan satyp dinmakdan başga çäre galmady. Deyip habarçy bilen anonimlik şertinde gurlaşan çopan aýtdy. Marynyň mal bazarlaryny aýlanyp gören habarçy satyga çykarlan marlaryň hemmesiniň hordugyny, bir ýaşly gapyrgalaryny sanaýmaly diýilýän göleleriň häzir 2100 manat bahalanýanlygyny aýtdy. Onun sözlerine göre ayak üstünde zordan duran arryk marlary satyn almagy islew bildirýän aljylar tas ýok diýen ýaly. Ilki bu olaylarda görülmedik çekirtke velasi. Meydanlardaky otun gıyıska wagtda iýilip gutarylmagy bilen başlanan kynçylyklar aýdylmagyna göre has uly mesele urlan ýangy çykatçylygy netijesinde hasy agrarly. Habarçy bilen gürleşen adamlar Tewtiň ýangy çyýlan yerlerinden ýangy tapmagyň barha kynlaşýanlygyny, daşyny garanjaklap duran sürüjüleriň näme etjegini bilmeýänligini, islenlik gatçylygyň odalam az bolmadyk korrupsiýany çuňlaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Mary welaýatynda itilendik ýalňyç guýdy stansiýa barsaň, ýalňyç ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýarsyň. Sürüjüleriň uloglaryny dolandyrmagy gün saýyn näresmi ýagdaýda kymmatlaýar. Bu ýagdaý bilen baglylykda korrupsiýanyň artmagy dowam edýär. Diýip bir sürüjü aýtdy. Azatlyk daşary ýurtlary ýangyç eksport etmegini her ýylda diýen ýaly artdyrýanlygyny aýdýan Türkmenistanyna dowam edýän benzin gytçylyklary. Bu ýagdaýyň o hojalyk önümlerini önürjüleriň işini, bazarlara we ýöneki adamlaryň durmuşyna ýetirýän yaramaz täsiri barada izgiderli habar berýär. Hökümet mejlislerini diňe ösüş hasabatlaryny berýän resmiler bu habarlarda aýdylýan zatlary düşündürüş bermekden saklanýar. Ýangyç guýucu stansiýalaryň birini müdir bolup işleýän Çeşme ýangyç gytçylygynyň sebäbini newti gaýtadan işleýän döwlet kärhanalaryna dören ýagdaý, täze tehnologiýalaryň ornaşdyrylmalygy bilen baglanşdyrmaga çalışdy. Ýöne anyk goşmaça detallary paýlaşmakdan saklandy. Aýdylmagyna görä, ýangyç gytçylygy hökümetiň welaýatlarda her ele goýberlýän ýangyza näresmi çäklendirme girizmegini alyp geldi. Mysal üçin, Mary welaýatyny bir näçe kilometre uzayan ýangyç nowatlaryny her eli 15 litr benzin satylýar we alan ýangyjyň üçin döwlet bahasynyň daşyndan goşmaça 10 manat tölemeli sürüjüler aýdýar. Goşmaça tölemekden ýüdegren sürüjülere ýangyç satman ardyny nirasleň ýetirip bilersiň diýen maslahaty berýärler diýip baýdylýanlar tasdiklan adamlar döwlet resmiýetleriniň ýagdaýdan habarlygyny, olary ard etmekden netije çykmajagyny hemmeleriň bilýänligini aýtdylar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Patriot raketa ulgamlarynyň käbiriniň eýýam Ukraina ýolunyndygyny aýtdy. Ol bu barada NATO ýurtlarynyň Ukraina ýarag iberjekdigini eglan etmeginiň ertesi güni ma'lum etdi. Olar Germaniýadan uradyldy diýip Trump 15-nji iýulda jurnalistler bilen söhbetdeşliginde aýtdy. Emma goşmaça maglumat bermedi. Germaniýanyň gorunmak ministri Boris Pistorius Ukraina iktany Patriot howa gorunç toplumyny uratmaga taýýarlyk görülýändigini tasdiklady. Pistorius 14-nji iýulda Pentagonda Amerikanyň gorunmak sekretary Pete Hegseth bilen duşugyndan soň raketalara degisli ähli tekniki, logistik we maliýe meseleleriň entek dolu çözülmelidigini, ýöne munyň üçin päsgelçiligiň ýokdugyny aýtdy. Bular ikimiz üçin hem çözülüp bilinjek meseleler. Şonuň üçin hem bu uğurda çalt hereket ederiz diýip Pistorius belledi.
Seýlede ol Ukrainanyň gosmaçy howa gorunys ulgamlaryna juda täsdigini nyktady. 15-nji iýulyň agşamy Russiýanyň sahet dronlary Harkiv şäherine darba urdy we yerli häkimetleriň maglumatyna görä 2 adam yaralandy. Regional häkim Aleksey Nekhubov şäherde 20 minut içinde ağzından 17 partlamanyň bolandygyny ma'lum etdi. Trump 14-nji iýulda eden çykysynda Russiýanyň o katysygy betetmek baradaky şertnamany kabul etmegi üçin 50 günlük möhlet berilendigini aýdypdy. Ol, bu kabul edilmese, Russiýa bilen sowda edýän ýurtlara garşy täze sanksiýalaryň girdiljakdygyny duýdurdy. Trump bu çykysyndan soň prezident Putin bilen gurrundeşlik geçirmändigini aýtdy we şertnama boýunça täze gepleşikleriň meýillestirilendigini ýa-da ýokdugyny ma'lum etmedi. Eger 50 günüň soňunda ılalasy gazanylmasa, ýagdaý juda erbet bolar diýip Trump aýtdy we ılalasy gelmek mümkinçiliginiň mundan has öň hem amala aşyp biljekdigini nyktady. Jurnalistler Trump'dan Financial Times neşrinde onun Ukraina bilen saxty gurrundeşliklerinde Russiýanyň jümmüsindäki tebitlere zarba urmagy ündändigi baradaky çykan maglumat barada hem soradylar. Neşir ýagdaýlardan habarly çeşmelerine salgylanyp Trump'yň Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiýden eger Birleşen Ştatlar uzak ağırlığı yetýän ýaraglary bilen üpçün etse, Kiýewiň Moskwa zarba urmak mümkinçilikleri bilen gyzyklanandygyny ýazdy. Trump, "Ýok, ol Moskwa zarba urmaly däl" diýip jogap berdi. Seýledi, ol uzak ağırlığı yetýän Amerikan raketalarynyň Ukraina iýermek ihtimallygynyň hem pesdigini aýtdy. Ýewropanyň resmiýetleri Ukraina zerur bolan ýaraglary üpçün etmek ugrunda tagalla edýärler. Sol bir wagtyň özünde Ýewropa bilelesigi Russiýa garşy girdilmegi meýillestirilen täze sanksiýalar toplumyny tasdiklamaga finansiýar. Emma Slovakiýa tarapyndan döredilen päsgelçilikler sebäpli bu mesele birnäçe hepdelep çözülmän gelýär. Slovakiýanyň premier ministri Robert Fico Russiýadan gaz importynyň 2027-nji ýylyň ahyryna çelini besedilmegi baradaky öňe sürülýän meýilnamanyň çäginde Brüsselden gosmaçy kepillikleri soraýar. Slovakiýa henizem Russiýanyň gazyna garaşly bolmagynda galýar we onuň üstü bilen Ýewropa ýurtlaryna iberilýän gaz üçin tranzit töleglerinden girdeje alýar.